Özüňi bu dünýä değişil däl ýaly duýýan bolsaň, onda bu seniň iň uly güýjüň bolup biler. Nikola Tesla gitýän ýerlerinde ýöreýän baskançaklaryny o ýerdäki kirpişler sanaýady. Leonardo da Vinci diňduşlary bilen gidip oturup keýp etmek ýerine sagatlap daşardaky guşlaryň ganatlaryny senlaýady. Hiç kim oňa düşünmeýärdi we ol taryhyň iň akylly adamlarynyň biri boldy. Hanen özümde seredeliň ane adamlaryň arasyna goşulmaýan bolsak, olardan tapawutly pikir edýärligimiz sebäpli özümizi näme üçin günäkärläli? Bular ýaly ýagdaýda beýnimiz has uly zatlara taýýarlanýan bolup bilýär. Ünswer görenmizde taryhy ýalňyzlygy göz alan kişileri ýazmady meýsem, seniň tapawutlygyň aslynda seniň parlayan ışıgyň bolup biler. Onu söndürjü bolaýma? 30 günne 30 ilmi videolar bölümüne başladım. Bugün 3-nji günne. Men aman hükmü. Indiki videolarımda görüşýänçäk. Hoş, sağ olun.